Eski rağdan yamanlık gördün mü sen? Fuy bile, o soru berme o bana. Eski rağdan yamanlıktan başka zat gördün mü diye. Fuy esker diyen bağışla tfudu bile. Yok men. Serdara diyen mi? Menim şo diyen şu Ferit, eski rağı, eski elit grup demek, eski Serdar demek. Gitgadlan görünüşü ha. Indi men onun sen komentarlarını gördüm. Eski rağı, näme kızıl ýaly zat diýip ýazypsyň. Sen men eski rağı ile problemam ýok diýipsiň. Her kimne eski rağı ugrunsallygy ýylyp soňuny okada, öňüni soňuny gören akmaň. Öňüni soňuny okap görmediňmi? Bilen ağa sen, ol gerecik gerjagallaryny kesip beýdip goýýanlaryna nemetme. Men ýüregime düşüp duran. Yok, böyle durdun ýeti bir jemit. Eski rağdan yamanlyk gördüňmi sen? Şo maňa ugrazat etdi da, şo maňa diýdi da. Men seni aýyrdar, men seni göndürür niýen şoda. Oňa mesemesler var. Şo meni seni öldürtmek maňa problema däl şoda. Sen çıkar da görkaz bir jemit şonu, ekrany çıkarıp beräý, paşalysta. Oy bile, bir jemit. Häzir bulary senkiler paýlaşdyrjak, хорошо? Bir jemit häzir. Häzir garaş. Buladar. Ene, dira şu taýlardädir men görübilem akdaş. Podulan näme barla? Hemme zady dur, hemme zady. Janjygy men yalan çoglan nälo men beýdip ene şuloň biri. Diradir. Kim biläş udalýandy näme bolmaly? İçin. Yaşmak gara, ne görmeli? Men şu suçluğun içinde durlayo. Men adır gönsen liçkan uğrada ayınmay son men görmesem mara. Ustaydan seydip arkama. Ene. O koyan mena seredin düşünüröyin. So danni sapşeni udal no deyip duran suratta maňa surat uğradyldy. So suratda da maňa eskere ýazylan surat şo. Owa, agam, men widiam dur, ýokarsyň agam. Näme bu seň işleňi bulaşdyrýarmy? Gömelim muny ýitirelim diýdi. Diýip ýazyk. Men seret şey deyip duran surat ha, gönem o surat pozdumy? Bir bak maňa ýazýarlar diýem şo surata diýe. Seret buň akyllydygyny, men üstünde duraryn diýem şo suratdaky öllür aýyrdaýynmy, öllürdeýinmi diýen sözüne diýe. Seret prosto men saňa negatif niýetde däl. Adamlar men üçin sen göwnüňe degmesinler we gel saňa özüm ýardam edeýin bolýa. Ey Allah jan, iň aşagyny okaň, tehdit edýän men nip durandyr. Tehdit edýän men nip durandyr. Indi näme gerek o başsa? Ey jigim, bärde samsyk ýok, maňa bara bunýalak musroýnyň etmäň o düşündiňmi? Düşündiňmi? Hay sen çykar bilýän. Hay sen şey dip bilýän, gön ýüzüne goý. Kaçtına gelle jigim, nire gittin gelle görjek men sen widialaryň goýjak diýdiň ha, gelle gel. Yok, o sen näme alçy ben çykar diýdim, çykmaka. O sen näme? Gördüňizmi? Men şu gurleýişim, şu janygyp gakarym bel gurleýişim yalan söz diýäne meňde ýa-my? Men töhmet atýanmy ýaşma, maňa töhmet atýarlarmy? Olar gowy görünjek bolýar, o özüni aklajak bolýar, üýşüp düşýän